münasibetli. Türkmenistanyň Matmula adyndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Gulbaba adyndaky çagalar baýragynyň gowuşulyş dawraty geçirildi. Ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilen Bilim ministrligi tarapyndan gurulan bu çäre Türkmenistan beýtaraplan mekani ýylynyň dawaralary bilen utgaşyp ýokary ruhlentligi betlendi. Dawarada ruhlen körpüler edid watanmady, bagtyar çagalygy, gahrman arkadagymyň ýeti zekiyine çoňur pehim paýgaty bilen gazandan üstünlikleri taripleýän aýdym saadlary aýratyn ihlas bilen ýerine ýetirdiler. Çağlaryň dürüjligini ösürmek mehriban arkadagymyň medeniýet ulgamynyň öňüne goýýan möhüm wezifelerinden biridir. Ösüp gelýän ýaş nesilleň jemgyýete saatlaşyk goşulmagyny gazanmak üçin kabul edilýän maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Çärede ýurdumyzda okuwda we dürüjlik dünýäsine tapawutlanan zehini çağlaryň ençemesine hemde gahrman arkadagymyň parasatly ýol başlygyna, ýurdumyzyň vilayet merkezlerine gurulyp ulanmaga berilen saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumynyň mektep ýaşly aýratyn zehini bilen tapawutlanan çağlara Türkmenistanyň Matmula adyndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Gulbaba adyndaky çagalar baýragy gowuşurly. Ýaşajyk zekinler özleriniň berent ruhy betlenen çykyşlary bilen siz biziň geljegimiz, biz sizi gowan ýa-da siziň oňut bilim alyp boş wagtyňyzdy oňut geçirmeňiz, sagdyn ösmeňiz üçin hemme şertler döredýär. Iň gowy ähli zatlary biz sizi öz çagalarymyza bagşlaýar. Şoňa görä men siziň watanyňyza, halkyňyza, mehribanlaryňyza we ýakynlaryňyza wepaly, hakyky watançylar bolup ýetişekdiňize inanýarnyp bagtyar ýaşlara, uly anam bildirgen mehriban arkadagymyza öz alkyşlaryny, ýaş ýüreklerine betlenýän arzularyny beýan etdiler. Mektep okuwçylarynyň gaçka deýin jalyş möhsümi natibetli. Türkmenistan dartlary